meydançamızda bar bolsaňyz, kimde täze durmuş we medeniyet öýünüň işgärlerinden toy meydançamızda bar bolsa, uly hormat bilen arzu toy mikrofon ýene teklip edýäs. Salam elik, edil oğudaşlar, hormatly mehmanlar. Ana bugün talim ejin oğu medeniyet öýünde sylanýan, hormatlanýan, iň bir ajaýyp maşgala, ýagny almy-şeker tenjagam, onuň ogly Jamyra şeýle gelni mährimleriň öýünde ulakan toy, ulakan dagara. Ýagny Aktyjanyň sünnet toýy. Ana bize mährim medeniyet işgärleri bilen şu toýy tüýsüripden gutlaýar. Almy-şeker, canlyk sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Niş toýuň täräpke didarjanyň ýaşyň beň bolsun. Allah can gelecekte edilsiz ýaly, bagat ýaly, enatat ýaly, döwlet men, at agrylygy türbetsin. Senin şunun ki atuda ahmanın astında, parahat zeminin üstünde toylayan toylarımız mutlu olsun. Elmadama bağıttan paylı, toydan serpaylı olmalı meşeke. Ödümüz ýaly, şoh, alçık, döwrüňiz iňişe şeýle dowam etsin. Yeni bir gezek toylarımız mutlu olsun. Ne hazır beýleki medeniyet işgärlerine geçirýän, olaryň hem ýürek arzuwlaryny dinlädim. Diýjäsi edil oğudaşlar, mehriban, hormatly uzakdan we ýakyndan gelen mehmanlar, ana bugün hormatlanýan penjagamyzyň mukaddes ojagynda Almagül ekemizin Aktyjy didarjanyň musulman toýunda tez toýlary toýulaşsyn. Nesip bolsa Almy-şeker körpogly Beýmuratjanyň toýunda şeýdip tanslar oýnap, aýdymlar aýdyp joşup oturalyň. Didarjanyň uzak ömür berip can saglyk, nesip bolsa 60 okuwçy bolup, okulary ogly bakalary bilen mutarap, ula kojaýyna gelendem şeýdip toý berläp oturalyň. Mährim bilen Jamyradan Almagül eke bilen penjaga şulan bagtna bolansyn. Täze durmuş medeniyet awa. Täze durmuş awa medeniyet öýüniň işgärleriniň adyna gutlaýaryn. Şeýle-de sözümiziň soňunda medeniyet we sanat işgärlerini ýagny talim ejin we täze durmuş awa medeniyet öýüniň medeniyet işgärleriniň adyndan taýýarlan ujutyny toýgadymyzy bilen goşurýar. Alajan toý sowady gutly bolsun, bereketli bolsun. Häzir şu medeniyet işgärleri kıştat tansiýan ýerine ýetikleri toýa dowga edip. Ýagny Esenif Dostmurat mugallymyzy uly hormat bilen arzu toý mikrofon ýene teklip edýäs. 8-nji orta mektebiň agzyrlykda gatnaşan işgärlerinden toy meydançamyzda bar bolsaňyz, uly hormat bilen arzu toy mikrofon ýene teklip edýäs. Hormatly mehmanlar, awadaşlar, mana şu bizim birinci klasdaşymyzda Almagül klasdaşymyz, Penjimen kardeşimiz, şoňa şu Aktygynyň sünnet toyu tutuwaty, şu toylardan gutly bolsun, gelecekde nesip bolsa, şu Penjimeň Aktygynyň hem nesip bolsa okuwa barýan, mektebi gutardyş, ýokary okuw jaýlarynda beýleki öýlendirmek toýlaryny şol oturmak bilen jemgyýetçileşsin. Hemişe Penjidatyň öňe bolanda toy diýerler. Hem de 8-nji orta mektebiň kallykynyň adyndan şu taýýarlan ujutsuzly sowagymyzyň goşulmagy bolsa. Berekeler 8-nji orta mektebiň agzyrlykda gatnaşan mugallymlaryndan Dostmurat köp sag bolun, eden ajaýyp arzuwdur niýetleriniz üçin. Gelin bolsa şu taýda Jamyra adamymyzyň ýakyndan gatnaşan agzyr klasdaşlaryndan ýagny 94'lerden gutlap gelen gutlaşlarymyzdan erkin toy meydançamyzda bar bolsaňyz, uly hormat bilen arzu toy mikrofon ýene teklip edýäs. 94'lerden başlyna. Salam aleykum, uzaktan Allah. Bugün mana Bıraklarıyla orada var. Klasdaşım Jamyra oylanıp dursun. Aktıklarına nesip olsa sünnet toyunda otayız. Okul toylarında gel toylarında oturmak meseresin. Toylar toyulaşsın da var. Nesip olsa hemeşe anlatmanı koptasın da var. Senin gelse gelme dama toyda gelen da var. Yaman günün ağız olsun, yaxşı günün koptasın.
şikayda penjamyzyň hemde almy şekemizin ýakyndan gatnaşýan goňşulary böyle hormat bilen arzuwçy mikrofonyny teklip edýäs. Hormatly mehmanlar, men hem öz ýerinde almy şekemi penjamynyň aktygy sünnet toýuny kutlaýaryn. Oňa uzak ömür, jan saglyk okuwun demişe, oňat bahalarly okumagyny arzu edýär. Şunu hemişe toýdy keleliň. Goňşularymyzyň adyndan taýarlan soňgudymyzy goşurmana ruhsat edin. Berekeli sahabandalarımız toýumuzy gutlamaklyk üçin özüniň sözlük tarapdary gutlamaklyk üçin yaraşaga böyle hormat bilen söýürsizler. Toylarını tutup yaşa. Şeýle bir yaşa dünýä sana gawansyn. Şeýle bir insan ol, ene taň sana gowansyn. Ak ýürek bol, Allah seni gorusyn. Gülüp bere, güler ýüzüň asla solmasyn. Başarsaň bak baýla, bak hem seni gözlesin. Şirin dilen diýilmän, süýjü sözler sözlesin. Nakyrly bol, bol hemmeden täkize. Görmüşüň hemmeňdesin, arsa aqaýsa. Doganjygyn sagada etjek tarifim. Dağlara deňesem uçu görüner. Deňizlere deňesem düýmü görüner. Dünýälere deňe ýündürsem, dünýälerde doganıma deň taýýo. Doganym nähri janra daga. Oğulcumuz Didar jany tutýan Müslüman sünnet toýuňyz gutly bolsun, mübarek bolsun. Oy siziň ahly arzularyňyz durmuşyňyza ornaşsyn. Hemişe agzyrlykda gatnaşyp berelim. Çağalaryňyzyň baxtyny görüp durmuş toýlaryny tutup berem. Esasy gatnaşygyňyz hiç wagt aýrylmasyn. Sözlerim üçin sağ olun. Yegenim Didar sünnetin gutly bolsun. Geljekde inansa mama babaňa wefallyk bol. Doganjygyn toýlaryň gutly bolsun. Süýjük köpüňizden boşlar. Pardon. Yegan Didar. Sünnet toyu öýlenen toýlarda oturmadan da anysy. Orada men düşürme haýsy, jeni erkek bol. Hep bayram kutlu bolsun. Didar enem, sünnet toýuň gutly bolsun. Allahan atene mama babaňa wefaly oglan bolup ýetiş, ýurdumyzda iň bir gerek adamlaryň biri bolmagy arzu etýän. Ata toýuňyz gutly bolsun. Esip bolsa. Hemişe toýlar tutup oturuň. Dadaraki mehribana, toýd mübarek şawa, darhonat hamisha toý şawa, modar hizmet boşe. Hamisha zinda boş, salomat boşe. Tajikistan'da eden hemme kömeklerin üçin doganym menden gaýtmasa Allah'dan gaýsyn, taňry ýalpasyn. Rossiýada okap ýören doganymyz Begmuradyň adyndan toýuň tüýsüriňden gutlaýan. Gutlu sözlerini kabul et, nesip bolsa, dine toýlar tutup, başymyz jem bolup, inimem gelip, öýlendirip, diplom toýlar edip otural Allah'can. Sowgatlaryňyz kabul edin. Ene, Mehre, Didar, geliňler. Sağ olun, sağ olun.
Barakallah dalşayı fadanlarımız eden acayip fadanlaşın. Toyumuza atlaşan hormatlı mehmanlar şütayda toyumuza yine bir neçe kutlaşlarımız olun. Devam ettiriyoruz. Klastaş, oğlun sünnette kutlu olsun. Allah can uzak ömür versin. Öyle metoyla nemşehedip klastaşlar olup katlaşmak Allah'dan dileriz. Klastaşların adından tayanlansa odumuz koşmaya ruhsat edin.
Get
Hani gazdan dokun ye Dürüsten size tolkun ye Oşu son tasa her gün ye Rabbin taşa tarih bilinin bari Utansın her ye Ürkütçü bari Gelsin bari Tans oynarı gel Oşu dondurani Öçürçünani Kıymalı hani gel Bu gecenin yari İsmeti buri Aşkınları gel Sinap durma gel Başkaları sen Taşla inni sen Kaşlamanı gel Başa gel dinle kanı sen Görgün sen Tans oynamanı gel Volem up yürüye getirecek Elim uzatacak Tatlı verecek Olmazsa oturacak Başına denecek Hareket edip öpecek Ben bunu kılıp Yekecek demir çünkü Yediri dövecek Yine de baktın Bilinci şardın Sana diyecek yok saklan Hani vurdun Doğru çaldın Bir öyle